صوتك دوما يطرب روحي ويبدد ظلمة أحزاني وخطاك على كل Hazreti Ebu Bekr Varrak dip bir gata alym adam geçipdir. Olay diýär men kan neferin imanına vurdum dipdir. Hewara hawasymyz jeme deýlin, şolar defersinden degen tayak men we siziň defäňizden degamasyn. Hazreti Ebu Bekr Varrak aýtdy, bitirken adamyň imanına vurdum dipdir. Dünýeden geçip barýaka imanlaryna wurmadan şin bardım dipdir. Emma galaf adam kafir geçdi dipdir, imansyz geçdi dipdir. Şu imansyz geçeniň hemmesini miýangini soramda dipdir, musulmana eziýet berýärdir, şu sebäpli dipdir. Musulmanyň ýüregini narahat etýärdir. Hudaý Taala sen öz doganyň gadyryny bilen ak. Sen gapdalandaky ýaşaýarlar özüňden etek görýän. Sen ýüreginde iman bilen kıyamata varmaklyk erzişi ýok, sen ýüreginde iman bir ulaqan bir erzişli zat ki kıyamatda maňa saçdyrjak, hoşbahty geljek zat sen ýüreginde o goher bolmaklyk erzişi ýok diýip Hudaý Taala imany sogurdy diýipdir. Az gururmuş zat, ey musulman dogallar. Hemmemiz mätelläm şumat bir musulman ýakylsa hemmesi teleka ýorulýar. Gowymyz kändir ha, emma azalandyr. Geçen zamanda ýaşullymyz maýdy da, istiyatdyk oglan haq. Bir musibet düşdi, eýýem çyk edip narahat bolardylar. Bir musibet düşdi, işten galardylar näçe gün. Dokma dokulmardy. Ya başga da çöňgeşilmerdi. 7-si geçenden sonra bir ejadalardy. Toy tutjak bolsa bir ejadalardy. Näme diýip şey diýýärmişdik? Musibetin, doganyň musibetini öz musibetin tasawwur edilýän zamanmışdyk. Meşe zamanda edilýärmi? Hem saýy haýyrlypdy, kejebe uğratdy. İhtiramly ýerde, erzişli ýerde. Musulman aham bil. Kıyamatda hemmemiz ýüşüp gülüşüp ýaşarsymy näme? Peygamberimiz dua edýänmişdik da Allahümme erina haqaiqal eşya'i kema hiye. Ya Rabbim şu her zady öz erzişine göre öz boluşy ýalakmaga kökez diýänmişdik. Şliwan felaks görnse näzir bolarmaga men derdim bolarda meriz bolar. Musulman doganymda men düşman görsem meriz adamdyr da. Erina haqaiqal eşya'i kema hiye. Peygamberimiz dua edýänmişdik. Ya Rabbim her zadyň bolşun şu boluşy ýalakatmaga kökez. Musulman doganym dogan et. Kafirler düşman et. Sana yetirjek zatlar gawy kökez. Senden daşaltjak zatlar menden maňa gözüme bidire kökezi Peygamberimiz dua edýänmişdik. Gaýrat edeýlim. Ahyrynda da Hazreti Mevlana aýtdy, musulmanyň tamamy zindigisindäki musibetler, kynçylyklar hemmesi şu mehabbeti bolmansaň arasyna diýipdir. Az mehabbet tal haşirin şäwet, we az mehabbet misha zerrin şäwet, az mehabbet dert ha safi şäwet, we az mehabbet dert ha şafi şäwet, az mehabbet harha gulmi şäwet. ve az mehabbet serkaha milmi şevet, az mehabbet secin gulşan mi şevet, bi muhabbet roza gulkhun mi şevet, az mehabbet nar nuri mi şevet, ve az mehabbet div huri mi şevet, az mehabbet sank rogan mi şevet, bi muhabbet mum ahan mi şevet, az mehabbet huzun şadi mi şevet, ve az mehabbet qul hadi mi şevet, az mehabbet suqm sıhhat mi şevet, ve az mehabbet qahr rahmet mi şevet, az mehabbet murdi zinde mi şevet, ve az mehabbet şah bende mi şevet. Ahirinde daydıktır, az mehabbet gerdedu mahbube haq, gerçi talip bu çut metlube haq diptir. Gerçen hemmemiz Hudaýyň rezayetini isliýäsem diptir Hazreti Mevlana. Az mehabbet gerdedu mahbube haq, gerçi talip bu çut metlube haq. Hemmemiz Hudaýyň rezayetinden şim ýorsokdy diptir Hazreti Mevlana. Sen musulmanyňa mehabbet edenden sonra Hudaý sen rezayetiň ýerinde bolar diptir. Sen hoş etjek bolar diptir. Aýtdy da, az mehabbet sen rogan mi şebat, gatyp duran ýürek ýumşamajak mehabbet etsen. Kinedämi hemmemiziň ýüregini gatytdy. Kuduretdämi şular hemme zatymyz gally. Peygamber diýişimizi görüp bilemiz, ýaşaýşymyzda lezzet ýok. Bir musulmanyň öýüne mehman bolup barjak bolsa kezal mukafat. Narahat bolanmy ka, bolmanmy ka, näme diýip arada kine bar, şu kineler aýra bolsun. Hazreti Ebu Bekr Varrak aýtdy hamyam, musulman doganyň bilen mehabbetli ýaşamasaň iman ýüregden çykar diýdi. أعزف ألحاني صوتك دوما يطرب روحي